19 ýaşly gyz, ente 20 ýaşamy. Sen bolsa saçyňa ak düşüp, kelleňe aň düşmedi bir ýaşly. Men dädim bilen diň sen paşçy. Sen TikTok'ta oğlun ýalyk TikTokerlara bir degdin. Gyzyň ýaşyndaky gyzlara dip TikTok'ta uruşup otýar. Men utanmalymy, sen utanmalymy şu zatlardan. Mena näme etsem mara öldürmüşüm, öz ýaşaýşym, men öz bedenim. Biram men 19 ýaşyndaky gyz. Sen eger şonu akıllı, asıllı, kelleli, düşünceli adam bolýan bolsadyň, ýaşly adam bolýan bolsadyň. Sen meňle internetin üstünde 19 ýaşly bir gyz bilen uruşmazdyň. Vizyanda da dipsiň, bar bir gyzymyz. Sen gyzym diýen, gyzym diýip ýüzlenýän gyzyňy wagtynda kaýmyny olur, sikjek bolup algadyň. Düşünýärmi? Ondan sonra pikir et göründe sen gyzym diýen adamy sikibilýän bolsaň, bärde maskara menmi ýa senmi? İkinciden hem sen men var günne birinin koyladığın ya sen günne girip ya men sikişotikam isimde çıra tutup dura ya da birinin aşağına çekip çıkaram. Tak işte sen ne